Şeýlede gahrman arka dağımız halkara maslagada gatnaşmaga geljek mihmanlara howa mendiline ýokary hili hyzmatlaryň üçin edilmegi boýunça alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Häzirki wagtda bu orada zeruri işler, hususan mihmanlaryň halkara howa mendiliniň pasportlary resmileşdirmek hemde gümrük nokatlarynyň gysga wagtyň içinde geçmekleri üçin ähli zerur şertleri döretmek boýunça möhüm işler amal asyrlýar. Munyň özi halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän mihmançyllyk däpleriniň döwrüň talabyna laýyklykda ösürilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Soňra gahrman arkadağımız howa mendiliniň halkara gatnawlaryň ýolagçy terminalyna geldi pasportlary resmileşdirmek nokadyndan geçdi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň migrasiýa gollugynyň işini hasam ösürmek we oň işinde innovasiýon tejribeleri ýygyderlik ornaşdyrmak, şeýlede migrasiýa babatda ýokary hili hyzmatlary amala asyrmak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadağymyz howa mendiliniň gümrük geçiş nokadyndan geçdi we bu ýerde döredilen döwrewap şertler bilen tanışdy.